Ey jawan oglan, ey musulman, adam ders almalılar bir derman görüjüňlerden. Sen men beter ders almalılar. Taşından süýjü de bolsa, adam günah bilen geçenden sonra ömrü beter bir bereket bolýandyr. Şu bennili ne kadar bereketlemiştik? Günahı özün bulamansın. Masum dädir, günah edenlerle. Yönü şonu günahın izinine gitmeyenmiştikleri. Kanun şudurmadan da diyendir. Günahı bernama dökmeyenmiştikler. Günahını uzaklaştırmayanmıştıklar. Mert bolup yaşayanmıştıklar. Yan deslapta aytdım bir görüňi, bir 5 daqiqa, 6-7 daqiqa wagtymyz bar. Dikkat edin, bir adam günahın içine gitse, şol adamın kalbi ölü oluyor. Yani kalbi asmallardan kesiliyor, nur kesiliyor. Om şu günahın içinde, şu karhanada, ya şu idarecatta, ya şu mecmuede, ya şu işlep birin yerini, ya şu bazarda, ya öyünde şu günah bilen bar ya da, hamana bir ay değil. Bir ay geçiyor da şu günahın içinde, bir ay sonra bir nasihat iştiyor. Yankı bir ay nezire geçirliği bildi, aslında bitir bir bereket geçiptir. Näme deyip asıl delili şu. Son şu bir ayın içinde min kalbi ölü di, inni şu mahal şun kalbi dirilli da, edil bir adam bir ayını ölü geçiren yali. Ölü geçiren adam yaşamadık yali oluyor da. Eğer şunu bir yıl geçirse var, şu bir yılı ölü geçiren yali. Eğer şunu 10 yıllap şu günahın izinine geçirse 10 yılın ölü geçiren yali. 10 yıldan sonra tövbe ya da näme bolyam? Şun eneden dünya gelen yali oldum men geçen ömrüm näzire olayım men diye. Geçen hefte hem bir zinanadan men şikef eşittim hem erkek adamdan da. Ahuncan ömrüm näzire geçerliğini bilmedim, mult geçiptir diýýär diye. Yoksa günahın içine geçirtir ahim. Ne kadar gülşenler, ne kadar şahit bu kadar keplerde aydan mı olsun? Ahun näme diye, ahun özünde uğurlasın. Molla özünde uğurlasın, yönü keplemeni üliyeli, yönü burada. Kan vaktlar aydandır gülyan vaktında. İnni bir kep näme? İnni kalbi oyu ol. Kalp asmallar bilen irtibatta ol ya. Ohum näme diye, inni dirillim men diye, täze dünya gelen yal oldum diye. Yeni de belkim şonu şu ölmeke aysın. Kabra girenni birden adam kabrda çıkıyor da. Birden görüyor adam kabrın içinde. Men inni dünya geldim, näjire oldu deyit, on peydası yok bolýar. Aslında iyi öwürme jaýy yok bolýar. Adam birden görüyor kabrın içinde da. O onunki tamam bolýar. Şunu qawjetden men bir hak doğru kefay dip bereň, qawjetden dinleň. Bir kalbin ölü ve dirliğini tanıman yolu. Hamana bir kalp ölü mü diri mi? Erkim öl kalbini tanıyacak bolsa, anlatacak. Ayamdan Kur'an okuya ya hatm okuya şon menen ölü dirliğini tanıyıp biler mi? Bilmez. Zikr meclisinde tanıyıp bilmez. Näme zat bilen tanıyıp bilýär? Adam ödünün kalbi, yüreği ölü mü dirlik bilen. Adamın kalbi, adamın yüreği Hudaýyň dostlarynyň kefi bilen dirilýändir. Hakdan hakikat oğrynça günah etmek we oğrynça günah etmesizlik ýollaryny aýtmak bilen adamın kalbi dirilýändir. Nefs, adamın içinde nefsi bir zat ba, şoň öwüne geçýän ýollar aýdylýan gürrüňleri bilen adamın kalbi dirilýändir. Ohum yenide näjire tanıymaly? Şu gürrüňleri eşitmäni qyn görýän kalp ölü kalpdyr. Ana ansatjak ýoly. Hamana şayet bir adam ya bir zanana hatm döwresi wagtyn, şayet günne de hatmy wagtyn. Kur'an-ı Kerim günne bir para hatmy wagtyn. Emme wagz nasihat Hudaýyň dostlarynyň eşitesi gelmeýär. Şon onu eşitse bir neçe oğryn günahlarını ep bermeli. O kalp ölü kalpda. Günne bir Kur'an hatm edasyň. Men kıyamatda da dünyada da şahit şoňa. Men şahit bolanım bolmanymyň emesi yok. Din aýdýamyny. Fe innel kalbe yahya bi nuril hikmet.
Haysi bir kalp wagz nasihat eştenni bir asıl gurrunly başyma halky gurrunly ýanak. Bir dinin maňzynyň gurrunlary aýdylýada ogrinça hamana şaýat bir adam umra gitsin ha. Emme wagz nasihat eştesi gelmeýär. Hamana şu Resulullah'ın zindigi namasynyň içinde bir ogrin dersleri, perdeň arkasyndaky dersler aýdylýada gurrunlary we günäler we sogaplar şolary eştesi gelmese kalbyň ölüdüg da şo. Hala umra gitsin, hala gitmesin. Hala hacca gitsin, hala gitmesin. Hala hatm okuydun, hala okuymasın. Hala zikr meclisine şirketlesin, hala etmesin. Ak din gurrungydyr. Näme diýip wagz eşitse bilýärde egin başyny dogurlamaly. Egin başyny dogurlamasy gelmeýär, onda da hatm okuýasy gelýär, günne dogry geljek gelýär. Kamil bihijab bolup kesipdi ha. Ýöne men de hatmym bar diýe ýetişmän kesipdi hamana. Ağlamasın, kalbin dirilsin. Ödünü ağlamasın. Din gurrun açılmalıdır. Din gurrun basırılmalıdır. Bu şu gurrun eştenine ayırsan ait bu gurrunlar deyse şu ölü kalp ölülüğü da şu. Nan satsa. Ama şu gurrunlar eştenine şeyle mi deyse şu kalp diriliptir. Bu uşluk şuna Allah'ın söyün ben dedi şu. Yani ölü kalp bu diri kalbin gurrun şu. Yönü zahri görünüp duran sogapları etmek bilen adamın kalbi dirilliği değildir. Ak hakikat derman hakıl görünüdür kadrını bilen aydılyan görünüdür. Yine yankı adamların kalpları dirilmiştik. Merdi meydanmıştık. Oğrin günah etmeyenmiştikle. Bana näme adamla men gözlemesin näme onu diýmeýänmiştikle. Kan meselen egin başyny dogurlamayan zenanylar şey diýär, o adamlaryň özü meni gözlemesin na diýär. Ýüreginiň etegini hewes edýär adamlar gözlesin. Ýüreginiň eteginden isteýär halwatda bir günah bolsun. Halwatda da bir günah kok gelse Allah şarjak däl diýjek däl. Şo ýürek öllüğiniň alamaty. Emme ýürek diri bolsa wagz nasihat eşdiýär we ýüregi dirilýär da şaýat hatmy Kur'an ýok bolsun ha. Yöne bir ogrinça günah etmeli olsa, yo men başarjak der, men Allah'dan korkyan diyer. Diri yürek da şu. Allah can kalbinizi diri ve nurani kalplerden edip Allah rahmet nazarından hiç kaysyňyz ayırmasın.